أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب الكريم الأمين Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeýin musulman byraderler! Hemmeleriňizden muaddibana haýyş edýän yhlas bilen bir mertebe Durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 205-lenji dersi, 205-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Gazweýi Huneýn Gazweýi Awtas we Taif barasynda. Gablan eşitdiňiz ki, Taif we Taifiň girdi-nawahylaryndan Malik ibn Awf Nasrynyň serkerdeliginde Makamy Awtasda 20 müň nefer ila 30 müň nefer kafirlerden Ekserisi kowmy Hawazin we Sakyfdandy. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we sahabaýy kiramlaryň mukabylyna amada-ýe jeň boldular. Uruşmaklyga amadalyk aldylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ol habary eşidenden soň Mekge-i Mukarramada sahaba-i kiramlarga ferman berdi ki, sizler hem duşmanyň mukabylasynda jihad we mukabele etmeklik üçin amadalyk alyň diýip. On müň nefer iki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen bile Medine-i Münewwereden gelipdiler. Mekge-i Mukarramadan Mekge-i Mukarramany fath etjek billasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bilesinde bardy. Şol on müň nefer we 2000 nefer hem täze musulman bolanlardan we bazy Araplardan ki haly musulman bolmansa olar hem goşulyp 12 müň nefer jem boldy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sene sekizlenji hijrida Şawwal aýyň sekizlenji güni Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabaýy kiramlaryň bol 12 müň jemagaty bilen Mekge-i Mükerremeden Medine-i Munawwara tarap Mekge-i Mükerremeden Taifa tarap, makamy Huneýnga tarap hereket etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabaý kiramlary guruh-guruh we jemaat-jemaat edip, her haýsylaryna serdar we emir mukarrar edip, Ellerine baýrak beripdi. Bol 12 müň jemagatyň özi köp mantykany tutup, hereket etdiler. Şol wagtda bazy täze musulman bolanlar, Bazy rowaýatda gelýär ki, bazy täze musulman bolanlar, bazy rowaýatlarda gelýär ki, ansaryň jowanlaryndan kaýsy birisi azrak ýüregine gurur geldi, pahyr geldi we aýtdy ki, Bizler bu gün, Len naglibal ýewme min kyllatin, Bizler indi bul gününde mundan beýle tedadyň kemliginden ýaňa şikest iýmeýäris, maglup bolmaýarys diýdi. Ýagny bizleriň tedadymyz köp zyýat boldy diýip, leşgeri yslamyň tedadynyň köplügine guwandy. Allah subhanahu we taala öz ýagşy gören bendelerinden bir azajyk saw hatany hem Allah subhanahu we taalanyň özi köp gaty muahyz etýär. Soň Perwerdigarymyz şol bazy nowmuslimleriň ýa şo bazy jawan ansar sahabalaryň şul aýdan gepi üçin Leşgeri Yslamyň ibtidaan, owwal baran tyllasynda bir azrak şikeste muwajih bolmaklygyna sebep boldy. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bul habar ýetişdi, ýolda gidip barýan tyllasynda. Bazylar şö diýip aýtdylar, Len naglibal ýewme min kyllatin. Bizler Tedadyň azlygy üçin bul günden soň şikest iýmeýäris diýip, öz tedatlarynyň köplügine guwandylar diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem bul gepi eşidip, Pygamberlerimiz naraz boldular. Dyk boldular. Pygamberlerimiz aýtdy ki, bizler Allah subhanahu we taalanyň bendesi haýsyýatyndan, musulman haýsyýatyndan şeýdadyň köplügine, salanyň köplügine, neferimiziň köplügine, şan-u şöwketimiziň, palwanlarymyzyň köplügine guwanmaly däl, bizler Allahnyň kuwwatyna, Allahymyzyň kudratyna, Allahymyzyň nusratyna guwanmaly diýdi Subhanallah diýip owazy bilen. Şol jähetden bir adatullah ki her wagt bir musulmanyň ýüregine eger menmenlik gelse, gurur gelse, malyna, Ylmyna, mansabyna, çöküsine, moýsefitligine, serdarlygyna, puluna, döwletine eger guwansa, Allah subhanahu we taala oňa bir jezaýyny berýär ki, aýanda-da mutawajjih bolar ýanak. Şol jähetden musulman bendäniň özi öz dünýewi maddyýatlaryna we haýsyýetlerine guwanmaly däl, her wagt Allahnyň nygmatyna, Allah subhanahu we taalanyň nusratyna, Allah subhanahu we taalaň ryzaýatyna guwanmaly, Subhanallah diýmek wajyp ene. Bazy sahabaýy kiramlaryň şul azajyk öz tädadyna guwanmaklygy Allah subhanahu we taalanyň narazylygyna sebäp boldy. Perwerdigarymyz aýaty şerifany hem şul barada nazyl etdi ki, وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ Eý musulmanlar, eý sahabalar, eý Muhammediň ummatlary! Allah Taala köp ýerlerde sizlerge nusrat berdi, medet berdi. Sizler köp ýerlerde tedadyňyzyň köplügi sebäpli galyp bolaňyz ýok, Allanyň kömegi bile galyp bolduňyz diýip subhanallah diýip Wa ýawma Huneýnin We Huneýn gününde hem, Huneýn uruşynda hem Allah sizlere nusrat berdi diýýär, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Iz a'jabatkum kasratukum Ol günündeýki sizleri hoşluga goýdy, sizleri taajjuba goýdy, sizleri guwanmaklyga, gurura goýdy, kasratukum sizleriň köplügiňiz diýdi. Falam tugni ankum şeý'a sizleriň köplügiňiz, sanyňyzyň köplügi sizlerden hiç bir şikesti uzak edip bilmez diýdi. Bawujudi köplügiňiz bilen sizler owwal baran tyllasynda şikest diýdiňiz. Şu rakam şikest diýdiňiz ki, we daqat aleýkumul ardu bima rahubat. Ýeriň özi bawujudi giňişligi bilen köpülle ýer sizlere teň bolup galdy. Gaçara jaý tapman galdyňyz. Nirä gaçsamka? Gutulara jaý tapman galdyňyz. Wa daqat aleýkumul ardu bima rahubat, summa walleýtum mudbirin. Ondan soň sizler Kafyrlaryň kemine düşüp, sizler arkaňyzy döndürip gaçdyňyz diýer. Tedadyňyz köp bolsadam diýer. Owala guwanyp barýarsyňyz bizleriň tedadymyz köp, 12 müň nefer. 12 müň nefer sanymyz bar diýip. Lekin summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi. Sizler gaçandan soň Sizleriň sanyňyz, köplügiňiz sizlere paýda bermänden soň, Allahnyň nusraty geldi, Allah subhanahu we taala öz sekine-u, aramyş-u, kuwwat-u nusratyny öz paýgamberine nazyl etdi diýip, subhanallah diýip awallam. Wa alel mu'minin, we musulmanlara nazyl etdi. Wa anzala junudan, Sizler 12 müň nefer bolup kamýap bolup bilmeýärsiňiz. Allah subhanahu we taala öz has leşgerlerini ki perişdeleriň leşgerleri sizleriň kömegiňize nazyl etdi diýip subhanallah diýip awalda. Wa anzala junudan lam tarawha. Sizler ony göreniz ýoksuňyz. Wa azzabellezina kafaru. Allatagala şol öz has leşgerleri bilen sizleriň mukabylyňyza çykan kafyrlarga azap berdi, we zalike jezaul kafirin, kafyryň jezasam şol ki Allatagala öz musulman bendelerine nusrat berip olary jezaý amalyna ýetişdirýär diýýär. Allahu ekber diýiň bawajy bilen. Ana bul aýaty şerife hem şol Huneýniň wakyasy barasynda nazyl boldy. Şo ýerde bir azrak men-menligu, bir azrak guwanmaklyk, guwanç edenler üçin Allah subhanahu we taala bul melamatlygy olaryň üstüne ýükledi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem gahary geldiler. Pygamberden aýtdylar, bu rakam guwanmaklygyň akybatu netijesi bet bolýar diýdi. Bölüp guwanmaň, Allaha guwanyň diýdi. Bil-ahyra Wagty ki Huneýn diýen mantyka garyp bardylar. Huneýn diýen mantyka baryp, garyp baryberen tyllasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, şu ýerde ala barman akşam şu ýerde bolaly, ertir namazy wagt bilen okyp, soň ala tarap hereket edeli diýdi. Bil ahyra Sahabeýi kiram we Pygamber sallallahu aleýhi we sellem. Huneýne garyp baryberen tyllasynda haýsy bir mantykada gije düşlediler we ertir namazy wagt bilen okyp, sahabaýy kiramlaryň her haýsynyň jemagatlaryna şu Huneýniň bir ketdeken deresi bardy we onuň bölek-bölek ýollary bardy. Dar-dar ýollary bardy. Iki tarapynda ketde-ketde içganak dag bardy we dagyň ortasyndaky ýollar aýlanç we dar, teň ýoldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabaýy kiramlarga aýtdy ki, Birek-biriňizden bahabar boluň, her haýsyňyz öz jemaatlaryňyzy, öz neferleriňizi kontrol edip, şul dereden ala ötüň we ala ötenden soň aldaky meýdanda, Awtasio mantykada ki bularynyň ozi amadalyk alypdyrlar, şolaryň mukabylasyna baryp şo ýerde açyk meýdanda karyzar edip duşmanyň mukabylasynda duraly diýdi Subhanallah diýip awazy belent. Amma o tarapdan Malik ibn Awf Nasrynyň ozi mutawajjih boluň. Bul üç neferini has neferlerini iberdi. Sizler baryp habargirlik ediň. Muhammet öz ýaranlary bilen leşgerlerle hereket edipdir, baryp şolaryň tedatlaryny, haýsy mantyka gelenini we haýsy mantykada durjagyny berresi edip geliň diýdi. Bul üç neferiň özi şol gijäniň içinde baryp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabaýy kiramlary görüp, berresi edip tedatlaryny, Munuň özi gije, gijeme-gije Malik ibn Awf Nasrynyň ýanyna ýetip geldi. We bular üç nefer gelen pyllasynda rowaýatlarda gelýär ki, bularyň endamlarynda lerze bardy, özlerini saklap bilen ýokdular diýip, üçüsem titreşip durdular diýip dandyrap. Soň Malik ibn Awf Nasry sorady ki, sizlere näme boldy, üçüňizem dandyraşyp dursuňyz? Aýtdylar ki, bizler Muhammediň leşgerlerini görüp geldik. Olar Huneýne garyp dereden aňyrky bir mantykada düşläpdirler. Amma biz Muhammediň leşgeriniň daş-töwereklerinde bir azrak atly neferleri gördük ki, olaryň ak käläleri bar we ala atlary bar. Şolary görenden bäri bizleriň endamymyzda lerze geldi, özlerini saklap bilemiz ýok diýdi. Allahu Ekber diýip awazy belent. Sahaba-i kiramlar kasam içip aýtýarlar ki, Allahnyň iberen perişdeleridir diýip, Subhanallah diýip awazy belent. Soňky üç nefer aýtdylar ki, eger şol atlylar Muhammediň leşgeriniň arynda bolup dursa, bizlerge kamyýaplyk ýok, bizler akyp-nişinlik edeli, bizler gaçaly, urşy goýaly diýdi. Malik ibn Awfy Nasrynyň özi bulara gaty syýasat berdi, aýtdy ki, özleriňizi kontrol etmeseňiz, eger şul razy merdime ifşa adasaňyz, tamamy merdimiň huzurynda sizleri dara sallaryn, owalda sizleri katl ederin diýdi. Bular emsem içe galdylar ifsat diýip bilmän. Ýaňdan birki nefer iberdi, bar, sen habar alyp gel. Bulam habar alyp gelip, şol gürrüň aýtdy. Soň muňa ham aýtdy ki, eger şul razy 30 000 leşgeriniň içinde ifşadasaň, hemmesiniň huzurynda seni soýaryn diýdi. Fakat raz şu ýerde sizleriň içiňizde galsyn, leşgeriň içinde gorky we gezwezlik taşlamaň diýdi. Bilahyra munuň jasuslary imsim hamuş galdy. Bol serdarlaryny jemläp aýtdy, Mutawajjy boluň, Malik ibn Awf Nasrynyň özi. Şol Hunaýnyň deresiniň arkasyna Muhammet we onuň leşgerleri gelipdir diýdi. Onuň tedatlary hem kemmişin diýdi. Bizleriň mukabylymyzda ol tap getirip bilmeýär. Sizler bir iş ediň diýdi. Bularyň 500 tirandazlary bardy ki, bular her kança uzakdan bolsa hem nyşanyny popdeý urýardy. Şol nyşanabaz tirzanlary 250-250 nefer iki tarapda şol deräniň bir mahfirak ýerine eltip kemine goýuň diýdi. We yzyndan tamamy neferleriňizi amada ediň. Wagty ki Muhammediň leşgerleri derä girenden soň awwal bilen tirandazlar okuň aşagyna alsynlar, tirbaran etsinler. Wagty ki olar. Okuň nirden gelýänini bilmän bir sarasyma bolan tyllasynda, soň tamamy leşger birden hüjüm etsin diýdi. We leşgerleriňize kumanda beriň esgerleriňize, şu ýerden hereket etdiler, gylyçlaryny gaplaryndan çykaryp, gylyçlaryň gaplaryny döwüp we kesip taşlasynlar diýdi. Şu rakam ciddi kumanda berdi. Ta wagty ki Muhammediň özi nauzubilla we leşgerleriniň hemmesini ýa katl ýa tesfir etmese mantykadan gaýtmaň diýdi. Malik ibn Awf Nasry bu fermany sadyr edenden soň kumandany jeňleriniň hemmesi lebbeýk diýip jaýlaryndan turdular gijeme gije owwal bilen tirendazlaryny iberdi. Şo gije tirendazlar baryp Şol iki tarapdaky dagyň deresinde 250, 250 nefer bularynyň özi kemin aldylar, tamamy tontalaryny okdan dolduryp. We yzyndan komandany jeňler leşgerleri alyp hereket etdiler we aýtdylar ki, şu ýolda gylyçlaryňyzy ýalaňaçlap, gylyçlaryňyzyň gaplaryny döwüp we kesip taşlap gidiň. Ta wagty ki kamyýaplyk bolmasa, gylyçlaryňyzy gynyna sokaryn diýip, ýadyňyza hem alyp gelmäň diýdi. Bil-ahyra bular şunça jiddiýet bilen baryp, Dereýi Huneýnde kemin aldylar. Tirandazlary we şemşirzenleri, naýzazenleri hemmesi baryp kemin aldylar. Malik ibn Awf Nasrynyň özi hem öz has palawanlary bilen, bodyguardlary bilen bul hem baryp, bir mahsus ýerdeki şu ýerden Muhammet öten tyllasynda Muhammediň üstüne özüm hüjüm ederin diýip, bul hem şo ýerde kemin aldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlardan birnäçe neferleri mukarrar edipdi. Amma bularyň makamy Awtasdan ötüp, bul mantyka gelip kemin aljagyndan pygamberlerimiziň habary ýokdy. Näme üçin urdugany we meýdany jeňe şol makamy Awtas intikap edilense? Makamy Awtasdan bul deräniň özi hyýla uzakdy. Şol jähetden bu dereden arkaýyndylar ki, bu ýerde gelip kemin alan däldir diýip. Amma olaryň özi şul pişgadamlygy etdiler we şul çaly bul uruşda özlerine wezipe karar berdiler. Bil-ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabai kiramlar bilen ertir namazy wagt bilen okyp 12 müň nefer guruh-guruh, jemaat-jemaat edip her bir Emiru kumandany jeňleriň eline baýrak berip, bulary şol Dereýi Huneýnden ötüp, soň ala barandan soň hemmesiniň birekmekligine perman berdi pygamberlerimiz. We özleri Ansar we Muhajirinleriň bir jemaat neferleri bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri hem hereket etdiler. Amma gaýtmazdan owwal Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabeýi kiramlara aýdypdy ki, sizler bir gaty bir jeňju, uruşgur neferleriň mukabylyna barýarsyňyz, şol jähetden sizler her haýsylaryňyz jiddi amadalygyňyzy salahu, suparu we demir kärler barada alyň diýip. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi hem Safwan ibn Umaýýadan 500 demir kala, sopar, aslaha batawry aryýat alypdy. Ol hem Mekgäniň bir ketbeken serdarydy, salasy kämti, supary kämti we alat we asbaby harbileri kämti. Safwan ibn Umaýýa aýtdy ki, Aýtdy ki, Ýa Muhammet, şul zatlary maňa pes berjek bolup aljakmy, ýa bolmasa menden gasban aljakmy ýa aryýatan aljakmy? Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Gasban aljak däl, aryýatan amanat aljak, soň pes ýene seniň bol asbaby harbileriň seniň eliňe pes teslim bolmaly diýip. Bil-ahyra Safwan ibn Umaýýa Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bir asbaby harbileri berdi. Pygamberlerimiz özlerine we ýaranlaryna we gapdalyndaky sahabalaryna taksim edip berdiler. Hemmelerini demir kärler bilen, suparlar bilen, ötgür gylyçlar bilen we keman u tirler bilen mujahhaz edenti Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz mübarek bedenlerine hem. Bularyň özi zire giýenti, demir don giýenti we ellerinde pugta tuparlary bardy, ötgür şemşirleri bardy. Pygamberleriň özleri hem bemenzile bir ady sipahi şekilde özlerini musallah edipdiler, subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bir ahyra ertiriň garaňkylygynda namazy okyp bolandan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlar Dereýi Huneýne dahyl boldular. Dereýi Huneýne dahyl bolup orta ara gelen pyllasynda tirandazlar iki keminde durdy, bular keminden çykyp, häli Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabeýi kiramlaryň ýadynda hem ýokdy uruşyň şuru boljagy. Eý, bu ýerde keminde nefer ýatandyr diýip pikirinde hem ýokdy. Fawran iki tarapdan jala ýanak oky ýagdyrdylar sahabaýy kiramlaryň üstüne. Sahabaýy kiramlar garaňkyda onça bir-birini hem gören ýokdy. We okuň nirden gelenini hem gören ýokdy. We ol ýollarga hem onça belet däldiler. Bil ahyra bul okuň nirden gelýänini bilmän, wa hem diwallary bilen meşwere edere jemden şere wagt bolman her kaýsy her tarapa özüne pena almaklyk üçin her kaýsy her tarapa tartdylar. We bu nowmuslimler iki on iki 2000 nefer täze goşulanlar bardy, bular gaçdylar. Firar etdiler. Bil ahyra Kafyrlaryň şemşirzenleri we naýzazenleri bularyň üstüne hüjüm etdi gaçandan soň her tarapdan sahaba-i kiramlaryň üstüne hüjüm we hemle boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda bazy rowaýatlarda gelýär iki nefer galdy. Bazy rowaýatlarda gelýär ýedi nefer. Bazy rowaýatda 11 nefer, 12 nefer hulasa pygamberleriň ýanynda 12 neferden zyýat Pygamberleriň ýaranlary hem köp gaty okuň özi zyýat gelenden soň özlerini pena tartmaklyk üçin her gaýsy her tarapa muntaşir boldular. 12 nefer pygamberleriň ýanynda takryban galdylar. Bir näçe ýagtyly insan tiz ferek boldy hemmesi. Şu pillasynda şol täze musulman bolanlardan birnäçe neferler bardy ki, bularynyň özi Abu Sufýan ibn Harp bardy, bul aýtdy ki, indi Muhammediň leşgeri Bahri Ahmara barysa takyk bolar, ýa katyl bolar, ýa esir bolar, indi hergiz kamýaplyk ýok diýdi, mutawajjih boluň. We Kelde ibn Hanbel diýorse, Bul musulman bolan bäsöpülläsinde kafir halatynda maly ganymat üçin goşulanse, bul aýtdy ki, indi Muhammediň islamynyň jadugerligi bu gün halas boldy diýdi, nauzubillah min zalik. Şeýbe bin Osman ibn Abi Talha diýorse, Bul aýtdy ki, bu gün maňa bir mowky miýesser boldy Muhammetden atamyň kysasyny almaklyga diýdi. Atasy Gazweý Uhudda katyl bolandy. Şödüp şol bile gelen neferleriň içinde öz içinde ifrat-u tefrit peýda boldy. Hä, suizanlar peýda boldy, galatpahymlyklar peýda boldy we her kysym gürrüňler şularyň içinde peýda boldy. Bil-ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda agalary Abbas ibn Abdul Muttalib pygamberlerimiziň haçyrlarynyň julawyny tutup durdy, Ýa Resulallah näme ederis? Nirä gideris? We hemçinan Abu Sufýan ibn Haris diýerdi, pygamberlerimiziň üzeňňileriniň gapdalynda gylyçlaryny ýalaňaçlap, haýsy tarapdan ok geçse şo taraba öz synalaryny tutar et ýördi. Allahu Akbar diýiň bawajy bilen. Şul iki nefer we başga hem tokuz nefer pygamberlerimiziň ýanynda bardy ki, Hazreti Abu Bekr, Hazreti Omar, Ali, Abbas, Fazl ibn Abbas, Usama ibn Zeýd, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň has neferleri bodyguardlary, pygamberlerimiziň daş-töweregindeki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Abbas ibn Abdul Muttalib agalaryna aýtdy ki, Abbas, meniň Haçynymyň jylawyny goýber diýdi. Eger, kasam Allaha ki, meniň janym onuň kabzasynda, meniň ýanymda bir ýyl tapylmasaňyzam men mukabyl etjek diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Pygamberlerimiz bir gadam yza süýşmediler. Allahu Ekber diýiň owazy bilen. Bul nebiniň gaýraty. Bul biziň pygamberimiziň gaýraty. 12 müň nefer sahabasy muntaşir boldy. Her gaýsy her taraba tüýs ukarek boldy. Amma pygamberlerimiz haçyny yzyna hem döndürmediler. Subhanallah diýiň owazy bilen. Abbas ibn Abdulmuttalibiň özi rowaýat etýär. Haçyrynyň jylawyny meniň elimden silkip aldy diýýär. Kafirleriň üstüne tarap haçyny çapdyryp hereket etdi diýýär pygamberlerimiz diýýär. We belent owaz bilen gygyrýardy. Anan nabiyyu la kezib, an ibn Abdulmuttalib. Men paýgamberi barhak men, meniň paýgamberligimde ýalan ýok. Men Abdul Muttalib ýaly bagaýrat, banesap, başahamat babanyň perzendi men. Men hergiz yza gaýtmaýaryn diýdi. Subhanallah diýip babardy. Abbas ibn Abdul Muttalib aýtýar, Çapalap baryp ýalbardym, Ýa Resulallah, ýeke kapyryň üstüne hüjüm etmäň, kapyryň oky jara ýanak üstümize gelip dur, atynyň jylawyndan asyldym diýer, bolmasa aty pygamberimiň özi ýanak bagaýrat hereket etýär şu duşmanyň üstüne diýip, Subhanallah diýip awazy bilen. Bil-ahyra, Soň pygamberlerimiz aýtdylar, Eý Abbas! Kygyrgynyň belent owaz bilen, Nirä gitdi meniň ansar sahabalarym? Nirä gitdi meniň muhajir sahabalarym? Nirä gitdi ol Şejereýi Sumuranyň aşagynda on 500 neferi ki, şehit bolmaklyga maňa beýat beripdiler, kawl beripdiler, meniň o sahabalarym nirä gitdi? Kygyr diýdi diýip, Subhanallah diýip owazy bilen. Hazreti Abbas radiyallahu ta'ala anhu bir belent awaz, bir haýbatly awazy bardy, lasbiker ýana kygyrýardy, belent awaz bilen kygyrdy, Ýa maşaral ansar, ýa maşaral muhajirin, ýa ashaby sumura, Ila Resulillah! Eý, ansar sahabalar! Eý, muhajir sahabalar! Eý, Sumure gül daragtyň aşagynda pygamberiň eline şehit bolmana kabul beren sahabalar! Nirä gitdiňiz, yzyňyza dönüň, Muhammedur Resulallanyň ýanyna tizräk ýetişiň diýdi diýip, Subhanallah diýip owazy. Wagty ki, dagyň deresinde Hazreti Abbasyň bir awazy lasbiker şekilli tamam sahabalaryň gulaklaryna ýetdi. Sahabalar iki bir awazy eşitdiler. Şol awaza tarap howran düýelerini, atlaryny, sowarlaryny aýlap hereket etdiler. We her bir sahaba iki ýüreginde joşy iman bardy. Aty we düýesi aýlanyşa gyssanyp, göküň üstünden düşüp pyýada çapalap gaýtdylar diýip, Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna hanamany diýse bir awazy eşidenden soň ýüzüha sahabalar jem boldy. Emma pygamberlerimiz ýitirip heýran bolup ýördüler ki, indi nirä jem bolsakka? Haýsy ýere barsakka? Nirde uruşsakka? Heýran sarasyma bolup ýördüler. Bir awazy eşidenden soň pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna jem boldular we soň kazyýalar iki wukuwa geldi. Inşaallahul aziz aýynda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Aziz kowumlar, şu rakam ba-şujaat paýgamberimiz bar, şu rakam ba-gaýrat paýgamberimiz bar, şu rakam fidakar paýgamberimiz bar, bizler üçin gan döken, jan beren, 30 nefar kafiriň mukabalasynda ýekeje özi bir haçyry bilen, bir Abbas agasy, Zeýd ibn Harise gulamy we hemçinan Abu Sufýan ibn Haris bilen teni-tenha duran paýgamberimiz bar. Bul pygamberiň karnamasyndan sabak almaly aziz kowumlar. Difa etmeli Kuranymyzdan, difa etmeli imanymyzdan, difa etmeli mesjid we medresämizden, ulama we ulamalarymyzdan ta ki kyýamat gün şol pygamberiň şefaaty bizlerge jennetil firdawsy nesip bolar ýana. Amin diýiň bawazy bilen. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain. Birahmatike ya erhamer rahimin.